Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň Deýişli hünäriniň talipleri John Deere kompaniýasynyň Ýewropada öndürilen döwrüwap tehnikaları bilen ýakynan tanışmak maksady bilen Germaniýa Federatiw Respublikasyna we Niderlandlar padşahlygyny önümçilik tejribelegini geçdiler. Kompaniýanyň traktor öndürýän kärhanasyny hünärmenler bilen duşuk geçirilip, kompaniýanyň döreş taryhy we ötüşleri, gadanan üstünlikleri, geljekde meýilleşdirilýän işler barada giňişlen gurrun edildi. Talipler bu ýerde öndürilýän dürli kysymly traktorlaryň iň ugnuq şeýlerini başlap, taýýar tehnikanyň gurulmagyna çenli ähli işler bilen tanışdylar. Şeýle hem kabinelere öňürgen kärhana onuň ätiýaşlyk şeýler amary bilen tanışlyk guruldy. Germaniýanyň Kaiserslautern şäherine yerleşen kompaniýanyň täzelikleriniň, açyşlarynyň we öňde barça innowasiýalarynyň çeşmesi bolan Ýewropa Tehnologiýalary we Innowasiýalary Merkezinde owa hojalyk işlerini meýilleşdirmek boýunça Work Planner programmasynyň aýratynlyklary barada okuw geçirildi. Olarda owa hojalyk tehnikalaryna, enjamlaryna, sanly elektron dolandyryş ulgamyna taripleri üretmegiň usuliýeti barada pikir alçyldy. Talipler Niderlandlar padşahlygynyň Horst şäherine yerleşýän, özü hereketlenýän we süýreme pörküjlerini öňürgen kärhanada baryp gördüler. Bu ýerde guralan tanışlygyň dowamyny pörküjlerin iň häzirki zaman nusgalary, olaryň innowasion mümkinçilikleri, aýratynam C&Spray ulgamynyň aýratynlyklary barada giňişlen gurrun berildi. Hormatly prezidentimiziň ilim bilim ulgamynyňky döwlet siýasaty berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ägir türlü maksatnamalary durmuşa geçirmegi dowam etdirmegi ukyply, ýokary bilimli hünärmenleri ýetişdirmegi maksat edilýär. Şuna halkara hyzmatdaşlygyna uly üns berilýär.